Assalamu alaikum hormatly adamlar, gadardan dostlar, hanımlar we jenaplar, nätuleme selim hemde eni käbe gelinimiň bagty öldürmüş toýtury. Yaşlar bagtly bolsunlar, görjekleri gowy bolsun. Kim boşun ay gelýär. Bir zaman nasip. Toyda varam yader tarihte kalır ya ustad zaten hazırlanmadı. Ako Studio hizmet ediyor yigitler. Ako Studio. Nomer acil. Bereketli olalım. Back to my place, my birthday cake is coming on.